Pul üçin sylayan dostlar düşmandyr. Pul üçin söýýän ýar wagşydyr, wagşy. Pul üçin söýleýän perzent bolanyň onuň söýülmeýän ýetimlik ýaşy. Wezipän, awraýyň, puluň ýok bolsa, ýalňyşywam hiç kim barmaz ýanyňa. Hormatyňy baýlyk bilen ölçemek garlypdyr adamlaryň ganyna. Baştan yetim bolup pullu ýaşasaň, sana ähli ýatlar howsardan ýakyn. Şu garybyň bir oba howsary bolsun. Şol adam ölüýünçe hemmeden yetim. Boş dünýäniň lezzetine alanma, Allah'dan başgasy yalandyr, yalan. Bir çümmüjük söýgä zar dünýä üçin ağlaýa ýürek. Ağlaýa galam.